115-nji jelese 95-nji ýyldan. Hazreti Omar Faruk radiyallahu anhunyň syratyndan, zendigisinden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullam, geçenki jeleselerde elbetde bir mula wagt geçdi. Hazreti Faruk Azam radıyallahu anhunyň iman getirişinden gürrüň etdik. Ki näpar iman getirdi. O Sure-i Tahany okyp, munkalyp bolup, şondan Pygamber Huda aleyhisselamyň ýanyna baryp-da, öz imanyny şu sada aşkar etdi. Hakykatda sen şu gün eger oturyp pikir etseň, musulmançylykda şu wagt Hazreti Omar diýýär. Türkmen bir zat bolsa, köpürde götüň çakşanak seň diýýär. Hazreti Omar nirde, biz nirde? O arabyň biri, biz türkmen. Lagal türk-de bolsam içki, lagal türk diýsek. Türk-de däl ahymy, arap. Ýa hudy Kuranyň özünde wagtky Allah tebarek we taala Tebbet ýeda Ebi Lehebi we teb diýip inderýär. Aýat gelýär. Ebu Leheb şohy zat däl, pygamberiň agasy. Bileje agasy. Bileje dädesiniň dogany. Heläk boldy diýip gelýär. Ýani merg bar Ebu Leheb diýen ýalak. Otam o tarapdan Belal Ki bir ene-atasynyň marahim haýgatynda bir kimligi belli-dä, Belal bin Rebah diýilýär. O gelýär pygamberiň muezzini bolýar. Soheýb Rumdan gelipdir. Rumy bir gulamyň biri. Şeýle bir derejä ýetýär ki gelýär Hazreti Omar Faruk razyýallahu anh adam ýaly adam şoňa wesýet edipdir, meň jynazamy Soheýb okysyn diýip. Om Selman gelýär, Selman Irany. Selmanu minna min ehlil beýt diýip Pygamber aleyhisselam. Selman biziň hanabadamyzdan diýipdir. Şu mejmu şu oturyp sen islama, dine, diýanata pikir edeňde musulmanyň kellesine şu gelmeli. Hä, şu islamda gowum, hyş, taýfa şu zatlaryň hiç bir heýsiýeti ýok. Biz la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah diýipdiris. Şo mebna bilende biz bir-birimize musulman dogan bolaly. Pygamberiň öz agasynyň hakynda merk ber Ebu Leheb gelipdir. We sen hesap et, ulakan gürrüň da sen Pygamber Hudaý aleyhisselam şol Mekgäň mowsumynda dawat berip gezip ýe. Otam şo taýda edafa bir ýar-ýabar da ýok. Lagal sen dost bolmasa duşmen taraşy etmeli-de hesap bilen. Dost bolmasa Ebu Leheb, emma şuň hakynda aýat-y Kuran indermeklik. O tarapdan-da sen habar al Pygamber Hudaý aleyhisselamyň Zeýnep Ummu Kulsum iki däne gyzy şol Ebu Lehebiň iki däne Utbe bilen Uteýbe diýen oglanyna ýagny agd edipdirler. Ýagny nika gyýylypdyr, ýöne heniz ýekja bolmapdyrlar, bogulma zifaf bolmapdyr. Şeýle bir hassas mugyýetde gelýär Pygamber Hudaýsalamyň öz dilinde mübarek dilinde Allah Taala aýaty indirýär, Keşe Ebu Leheb helak boldy diýýär. O tarapdan-da O-da gelýär, iki däne gyz, ogluny mejbur etýär ki, sen baýat şuň gyzlaryny talak bermeli. Oň biri şu oturan ýerinde talak diýipdir. Emma o biri ki, Oteýbe bolsun. Pygamber Hudaý aleyhisselam Mekgä gelip arkasyny berip otyrka, hemin türi üýşmeleňde sen bir özüňe basda görsen şuny. Sen bir üýşmeleňde otyrsyň. O-da Muhammedur Resulullah bolup otyrdyň, aleýhissalatu wesselam. Mekgede arkaň berip otyrdyň, şo jemde gelip bar ahym, ýöne seň gyzyň talak diýse-de bir biabraýçylyk ahym. Beýden zady-da ýog-a. Gelip pygamber şu ýakandan tutup, silkeläp-silkeläp, gygyryp gidipdir, seň gyzyň talak, talak, talak diýip. Şu zatlar näme belletýär ki, yslamda musulman dogan bir taýfabazy ýok. Kowum-gardaşlyk Meň bir taýfam, bir meň tohumymdan, bir biziňkilerden bi, bilýäňmi, biziň taýfamyzdan bi. Yslamda şu zatlaryň aslyn Allah Tagalaň ýanynda erzişi ýok şu zatlaryň. Allah tebarek we taala men seni türkmen ýaradypdyr, olar arap ýaradypdyr, olar türk ýaradypdyr, olar beluç ýaradypdyr, olar başga bir milletden ýaradypdyr. Şuň hemmesi fakat nämeden çürim? Ve cealnakum şuuben ve kabaile li taarafu. Fakat birbirini tanymadan çürim diýär Allah Tagala. Meýar näme Allah tebarek we taalaň ýanynda? Inne akramakum indallahi etkakum. Siziň iň ki sylaglyragyňyz Allah taalaň ýanynda araplyga de, ajamlyga de, türklüge de, türkmenlige de etkakum. Kim Hudaýdan kän gorkýar? Kim Hudaý beren pygambaryň şerigatyna görä? Kim sünnete mutabyk? Kim şerigatyň ugrunda gezip ýören bolsa, şol Hudaý Tagalaň ýanynda sylag. O şu bizden-de tagaza, sen şu wagt ne Hezreti Omar diýip şu wagt biz şuny iftihar edip adyny tutýas, şuň zendigisinden biz indi özümize ulgy tutunmaly diýip, şuny özümiz okaýas, hanabadamyza okyp bermeli, dost-ýara bara şuny iftihar bilen aýtýas. Şuň hemmesi nämeden üçin bilýär musulman dogan, şuny hakykatdan üçin ki biz türkmenligimize daýanmaly däl. We türkmenligiň içinde sen taýpaňa daýanmaly däl. Men ýolma, bi bilmeýän, Gerkez o bilmeýän falan bu zatlaryň Allah Tagalaň hiç bir erzişi ýok musulman dogan. Belki biziň meýarymyz näme? La ilaha illallahu Muhammedur Rasulullah görä biz bir-birimizi çatypdyrys. We her kim şoňa görä çatsa, hatda zabylly bolsun. Biz şo bilen çatmaly, gujaklaşmaly. Gara-gara syýapusda bolsun ki, emma andan fakt iki ýeri ak. Men gap-gara adamlary gördüm, bire gözüniň agy ak, birde dişi ak. Başy şu durşuna gap-gara. Şo bilen sen bara hem haý musafir edip gujaklaşmaklyk gerek ki, meň musulman doganym şu diýip. Onuň şu taýda inşallah şi hakyň mukabylynda hiç bir adamy terjih bermeli däl. Hak. Zalike bi ennallahu huwal hak. Hak kim Allah Taala. Allah Taaladan göňde hiç bir zaty ýok. Musulmanyň mukabylynda bila teşbih ki şony terjih bersin. Hudaý ki Kuranda Enişkur li we li walideýk diýipdir. Meň-de şükrüm ýerine ýetir, ene-ataň-da şükrüni ýerine ýetir diýipdir Allah Taala. Şu Hudaý ki we wassaýnal insane bi walideýhi husna-da gelýär, ihsana-da gelýär. Ki biz ynsana tabşyrdyk ki ene-atasyna ýagşylyk etsin. Enişkur li we de öz ady bilen bileje getiripdir. Enişkur li we li walideýk. Meni Allah keteni ýokdan bar etdim. Sen meň şükrümi ýerine ýetir we li walideýk. Ene-ataňda şükrüni ýerine ýetir. Ene-ataňda sylag hormatyny et. Emma Allah teberek we taala şu ba tamamy magam erziş ki bendeleň içinde başga bir ýer ýok Kuranda Allah taala agaň şeý diýen bolsun bilmeýän doganyň şeý diýen bolsun şu ene öz ady bilen bile ene-ataň adyny bile getiripdir. Şundan gönde zat ýok ynsana. Emma ba tamamy muhabbet ki Allah teberek we taala ene-ata tabşyrýar etmeli diýe, ýene-de Hudaý Taala bir hatdy gyrma çekýär. Hatdy gyrma näme aňsynýar? Ki ene-ataňda Hudaýdan göňde. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm. Bir wagt ene-ataň säýe kuşuş etse. Ene-ataň säýe kuşuş etýär bir wagtlarda. Ki men Allaha şirik getirjek bolýar. Meni Hudaýa ters diýeniňi etdirjek bolýar. Men seň ene-ataň diýip, Hudaý bilen pygambere ters etdirjek bolýar. Ters ýaşatjak bolýar. Ogul, halka görä bolubermelidir diýýär. Ene, beýle däl, halyka görä bolmaly. Ogul, ile görä bolubermelidir. Ýok, ene jan, beýle däl, şu dine görä bolmaly biz. Beýle däl, şu näne? Şu diýeniňe gulak asmasa, aýdanyňy edenakda. Allah Taala näme diýýär? Fela tuti'huma. Diýenini etme, şuň ikisini-de diýipdir. Hatda gyrmyzy başym bendegide, muhabbet haý mahlugyda her kim bolsun musulman dogan şu arada bir hatda gyrmyzy bar. Hudaý Taaladan göňde hiç kim tutmaly däl. Hatda özüňi. Sen şu öz hakyňda da Allah Taala aýdypdyr. I'dilu adyl boluň diýýär Allah Taala. Adyl boluň, edalet reftar ediň. Walaw ala anfusikum. Öz zereriňe-de bolsa diýýär. Sen bir araňa gürrüň düşýär, ikiň arasynda gürrüň düşüpdir. Bir är heleň gürrüň düşýär. Dogan gardaşyň arasynda öz dogan doganyň arasynda gürrüň düşýär. Allah Taala şu sada men göňde seň özüňden diýipdir. Şu sada-da sen özüň göň tutma. Awil walideýn ene-ataň da tersine bolsa adyl bol diýen Allah Taala. Awil akrabin famil dogan gardaşlaň ba şulaň da tersine bolsa adyl bol diýen Allah Taala. Meni senden musulman dogan şeýle bir edalat Allah Taala isleýär. Hazreti Omar razyýallahu anhu Bir şahsyýeti ki, 1400 bolupdyr geçenden, dünýeden. Indi häzir güne çenli şoň adyna iftihar bilen, şoň ady tutulýar, şoňa iftihar edilýär, we çyndan iftihar edilmeli zat. O näme diýip? Çünki biziň yslamymyzda, dinimizde, diýanatymyzda ulakan bir şahsyýet bolanlygy gerekli. Bize gerekli ki, şul adamlaň, şu şahsyýetleň näme, dastan zendigisini okaýaýly. Özümiz okaýaýly, hanabada okaýdaýly. Keşilerden ynsan näme etsin? Ol guberdary etsin. Bir gün Hazreti Ömer razyýallahu anhuň ýanyna bir adam geldi diýýär, şeýle şeýle ýa Amirul Mu'minin. Men falan ýanda hakym bar. Şu men hakymy bermän dur. Şondan men hakymy alyp berseň diýipdir. Hazreti Ömer razyýallahu anhu da bir istirahat wagty, gazabata oturýan wagty bar, istirahat wagty gelipdir. Eline gamçy bilen bir şeýdip göberip ýaňkyny urup göberipdir. We sen men oturan wagtym gyzabatdan üçin şonda geleňak. Sen indi şu wagt gelýäň, men hakymy al diýip aýtýaň. Şonda sen oturan wagtyň gelmeli sen diýdi. Adamzatçylyk birden ne körden çykaýa. Ol adam goýup gitdi diýýär. Hazreti Omar razyýallahu anhu birden özüne gelýär. Näme bolýar bi? Bir adam gelip dur, hakymy alyp ber diýip. Sen ony täze kakmalap, sen şu wagt gelýäň, soram gelmeýäň. Soram gelmeli, gelme oturmaly oturýan wagtyň gelmeli. Derrew gulamyny Eslem razyýallahu anhuny iberýär. Ke ýet, şul adamyň yzyndan git diýdi. Alla gel şony. Şonda Faruk Azam razyýallahu anh dessuryna görä ýörtük gitýär, getirýär, gel. Näme? Emirül Mu'minin gel diýip dur saňa. Geldi diýýär. Ýa Emirül Mu'minin, näme hyzmatyň bolsa, Esselamu aleýkum. Onuň gamçyny berdi eline. Men seni urdum diýdi. Sen-de meni ur diýdi. Şujüre bir Hudaýdan gorkýan adam birsi. Onuň ol aýtdy diýýär, men Hudaý üçin geçdim senden diýdi. Men bagyşladym seni diýdi, maaf etdim seni diýdi. Şondan baryp iki rekat nefil namaza durup, iki rekat nefil namazdan soňra özi özüne hitap etýär, Omar, sen bi erzişdiň, sende näme erziş bardy? Allah saňa erziş berdi. Eý Omar, sen gumrahdyň. Sen Allah Taala hidaýat etdi. Sen şu forum zelilliň Allah saňa yzzat berdi. Sen bu gün Allah Taala uly il musulmanyň emiri digili, başlygy digili. Biri gelýär, sen menden hakymy alyp ber diýende, sen oňa başga wagt gel diýip aýtýarsyň, täze ony gurýarsyň dem, ertir kyýamatda näme jogap berjek diýip, özi özüni köp wagt ýazgaryp oturdy diýýär. Özüň ýazgarmaklyk yslamda bir beter bir gerekli zadyň biri. Özüň özüňe gaharyň gelmeklik. Şon bizde nebs diýip bir zat bar, käwagtda körden çykaýarsyň. Käwagtda şu nebs ynsany günäkär etýär. Onsoň şonda näme etmeli? Özüň özüňe haýt diýmeli. Nebsiňe, nebsiňe haýt diýjek bolma şonda. Hazreti Eslem radiyallahu anhu, Hazreti Faruk Azam bilen gulamy bir tarap diýär. Faruk Azam radiyallahu anhu bilen gije ararak Harra diýen şu Medinäň gapdalynda bir daşlyk ýer bar, çommak-çommak daş bar diýip men gidip göremak, kitapda okaýan zadym. Oň şu dag gitdik diýýär. Oň şu aňryrakda bir ot ýanyp dur. Faruk Azam razyýallahu anh aýtdy diýýär, ýör gideýli, baraýly göreýli. Meger-de bolsa bir kerweni bir zat diýip bolmaly. Gijä galdyk diýip Medinä girip, girip bilmedik galan, girip bilmän galan bolmaly. Baraýly meger-de bolsa bir habar alaýly. Bardyk diýýär şondan. Görse kerweniň gürrüňde. Bir zenana näçe oglanjyk çyr-çyr aglaşyp durlar. Osam o zenana-da bir däne gazany oduň üstünde goýupdyr. Gaýnadypdyr, şony garaz şeýle bulaşdyryp zat otyrdy. Om bärden bula habarlaşyp, salam berip oturýarlar ýaňky ýanynda. Om ýaňky zenandan soraýarlar, oglanlar nädip aglaýar? Ol adam aýtdy diýýär, ol zenan aýtdy diýýär, ki şeýle-şeýle açlykdan aglaýar. Açlykdan aglaýar. Gazanyň içinde näme bar? Gaýnap dur aşyr. Wagty üçin bolýar diýen. Onda zat ýok munda diýdi. Suw bar diýdi. Gara suw. Näme üçin goýduň? Oglanlar hoş edeýin. Gewün hoş edeýin, inälekem pişek, inälekem pişek, inälekem pişek bilen oglanlar hoş bolup ahyr ýadap ýatyp galýar-da. Şondan üçin goýdum, goýdum diýip aýtdy. O zenan aýtdy diýýär, Allah Taala biz bilen Emirül Mu'minin Omaryň arasynda datlasy etsin. Biz şu forum hor homsuzda gezip ýas. Biziň emirimiz bolup bizden habary ýok. Hazreti Omar razyýallahu anh aglamany dur diýen. Hazreti Omarlaň bilen ak ýaňky zenana. Omar senden näce habar bolmaly diýdi diýýär. Sen bu tada, ol o tada. O näce habar bolmaly diýýär bizden diýdi. O şol biziň emirimiz bolup bizden habar bolmasa, kimden habar bolmaly diýdi. Şonda Hazreti Omar razyýallahu anh derrew turup gaýtdyk diýýär şondan. Hazreti Eslem razyýallahu anh rowaýat edýär. Biz geldik diýýär. Derrew Darul Hilafa, Beýtul Mala girdi diýýär. Şondan bir kitäň içine hulasa undur, hurmadyr, ýagdyr aňry bardatdan dolduryp, şondan diýýär, alyp gaýtjak boldy diýýär. Kisäni göterip-de öz arkana aljak boldy diýýär. Men aýtdym diýýär, meň arkamda goýar. Men men äkideýin diýip aýtdym diýýär. Hazreti Eslem diýýär, gulamy, men äkideýin ýa emir ýok. Meň arkama ber. Ýa emir men sen ijaza ber. Men götereýin-dä sen şuny, iş ýok ki, biz bileje barýas. Ýok, meň arkama ber. Iki serap aýtdym diýýär. Amma ahyr aýtdy diýýär, kyýamat gününde sen göterjekmişiň meň günäm diýdi. Şu meň wezipem. Baýat men äkitmesin diýip aýtdyr. Şondan çäräm tökedip diýýär, arkasynda goýdum diýýär. Onam şondan çalam-çalam ýörtük gaýtdyk diýýär. Kise-de arkasynda. Gelip diýýär, şondan kisäni açyp, ýaňky gazana hulasa içine ýag guýup, hurma guýup, onsoň un guýup, araplaryň bir öz bir halwa bejermesi bar. Oň eteginden-de ody çüfleýärdi diýýär. Ody üfläp, üfläp, sakgalynyň arasyndan diýýär, men gördüm diýýär, tüsse çykýardy diýýär. Çopanym diýýär, halwany bejerdi diýýär. Oglanjyklar soraýym getirip, ol öz eli bilen şol oglanjyklara hurma berip, halwa berip, çopanym doýuryp diýýär, kenarrakda diýýär, oturdy diýýär. Oňa zenan aýtdy diýýär, ki, Allah Taala saňa rahmet etsin, eý kaşki sen, sen Omaryň ýerinde bolsaň da diýdi. Sen Omaryň ýerinde bolan bolsaň nagt gowy bolardy. Faruk Azam razyýallahu anhu-da özüniň Omarlygyny bildirmäpdir. Onda ertir sen halypaň ýanyna gelseň, men şeýle görersiň diýip aýtdy diýýär. Soňra Faruk Azam razyýallahu anhu bärräk gelip oturypdyr. Şu daşdan şolary gözläp oturan oglansynyň garny doýýar. Oýnap otyrlar. Onsoňam turup gaýtýarlar. Aýtdy diýýär şonda men şu derekli şu tada ahyrda oturdym. Ki şolaň aglanyny gördüm, gülenini göreýin şolaň diýip diýýär, özüm oturdym diýýär. Şeýle bir musulman dogan, şeýle bir şahsyýetleri ki ynsanyýetde maňa saňa olgu, biz ynsan çäresi ýok. Baýat olgu berdary etme bolýar zendigiňde. Otam şu taýda inşallah özümiz şi şform syratlary zatlary okymaklyga inşallah taala himmet edeýli. Bir zat eke biziň öz türkmençiligimizde beter zeýif ferhengi kitaphany. Allah tebarek we taalaň Kuranda awwalky aýdan zady ikra Allah oky diýipdir. Okymaklyk ynsany Hudaýa ýakynlatýan zat. Eger okylýan zatlar dogry zat bolsa. Şu taýdan inşallah şi hanabada kitap alyp bermeklik, hanabadany mejbur etmeklik teşwik bilen, tergip bilen kitap okysynlar. Halaldan, haramdan okysynlar. Şu forum syratlary, şu forum hususyýatlary, ahlaklary okysynlar. Ki nämesin ynsan biziň oglanlarymyz şijre adamlary nämesin Özüne urgy tutsun inşallah taala. Şu taýda inşallah kitap okaýaly, güne wagt goýaly kitaphanydan çürim. Ýarym sagat, bir sagat. Şu ynsan şu kelle işläp durýar, şu daňdan turanda işlemän durýar şu kelle. Kelle hiç wagt bikar durmaýar. Onuň üçin horaki fikri gerek. Şoňa berip durmaly, şu näme etsin? Dogra fikir etsin inşallah taala. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.